Assalamu alaykum seper sözü onun gudratly güýjüni aýratyn sarpa goýan mehriban ýyleşler. Aýdaly, täze tany ýene-de siziň bilen. Söhbetdeşigimizi ýurdumyzda meşhur Toy Keşfi video studiosy ýadygarlyk ýadga geçirýär. Söhbetdeşigimizi 5 taş himayetkarlyk edýär. Mehriban ýyleşler, biziň bu gezekki mehmanymyz Zehini şahyr Kerim Haliýew. Görnükli şahyrymyz Türkmenistanyň halk ýazgysy Kerim Gurbannepesow. Bir şahyr bar, diňe ady ýörýändir, bir şahyr bar, ýazýan zady ýörýändir diýip ýazypdyr. Men haýsyna deýsem. Senne Kerim Haliýew ýazýan zady ýörýändir egirýär. Indi Kerim käwat menden soraýarlar. Kerim tügelimi soňky wagtlar gowy ýazyýarlar bolýan. Menem diýen mollum, men näme diýen. Şonu menden soraýarlar, menem mollum merdan näme diýen. Kerim, seni gepleşikde, söhbetdeşikde hoş gördük. Aýdaly. Şeýdeli. Şu gün wara netip bolsa gowy zatlar aýdaly. Netip bolsa bir halkyň isleýän zady bizden edil ikimizden isleýän zadyny iň bolmany şuny ýetirer diýip umyd edýän. Häzir bir gowy sowgadym bar şu gepleşige. Ýalňyza bir oglalar, operatorlar taýýarlyk görüp berkä, bir 3 kupletçik aýdaly gepleşige hakynda goşgy döretdim. Şu ýerde. Edil şu ýerde. Şony kynýar okap beräýin. Okap beräýin. Aýdaly gowy zatlary. Ömür hakda, döwür hakda. Tarif edip bir batlary joşup duran gowun hakda. Aýdaly süýji sözleri. Istan doldurup damagy. Kän wagta ha munasipdäl, ýatdasagam bor ýamany. Aýdaly dünýäň derdini, ak bagyt hakda aýdaly, içimize döküldi, gençimize alyk aýdaly. Sağ ol Kerim. Dörözülüň bundan meýlägem joşup dursun. Sağ ol. Hiç egsilmesin, ulusunu gardy edýän. Indi Kerim saňa bir näçe soralar taýýarladym. Aýdalyň adatyna görä bir aýdala gelýän mehmanlar hökman suratda bir illeşmeden gyzyklanýarlar. Kerim Haliýew nirde dogullyka, näçinji ýyl bir ýaşan ýerleri, ukan ýerleri. Eger şo barada gysgaçyk illeşmede ýetirsen. Men 1996-njy ýylda Lewat welaýatynyň Darganat etrawynyň Gazazyk şäherinde dowuldum. O mäzji mektepde okudum. Ondan mektep oturup göni Medeniýet we Sanat mektebi, Medeniýet tehnikumuna gaýtdym. Ondan 3 ýyl oturup aktýorçylyk oturdum şo taýda. O taýda da kim molum bolla? Aktýorçylykdan okatdyňyz. Ondan gullyk etdim 2 ýyl. Ondan soň stajyna bolup işe galdym. Ondan soň näme bu ýylam? Geçen yıl Medeniýet Institutuna girmek meýesler etdi. Bu adam nesip bolsa birinci kursa diýinip, nesip egzaminlerden geçsek ikinci kursa dowam edýär. Tügelimi. Ugruňam dramaturg. Tügelimi geljekde Türkmen teatrlaryna senariýa, piyesa ýazmak. Maşgalada näçe dogan? 4 dogan, 2 oglan, 2 gyz. Iň bolsam men nesip bolsa. Tügelimi. Sen ýaşdaşlaryň içinde Zehini şahyrlar gatken. Ona söz ýok. Yani şolaň içinden sen saýlanyp çykmagyň, sen meşhur bolmagyň sebebi nämede? İlkinji nowatda zähmet. Elbetde. Zähmet diýilende olar zähmet çekmeýär diýjekler. Olar zähmet çekýärler. Ýöne dogry ýol bilen zähmet çekmek. Şu bir öz ýazan zadyny çyndanam, hakykatdanam halk üçin ýazdyň aşağı. Özüň üçin ýa özüňe meňzeş şahyrlar üçin ýazdyň. Şonu halk üçin ýazdyň, şol gömülük galmasyn. Meşhurlygyň sebäpleri gatken. Ýöne ýekece sebäbini aýtjak şu wagt. Ýekece sebäbi şu mahabatlandyrdım özüme. Sen öz goşgulagyny
mediada internet ulgamyna kän ýaýratdyň. Şeýlemi? Kän ýaýratdym. Ýöne zehirli şahyrlar şeýle kän. Ýöne olar şygyryaty gaççuňlaşdyrýarlar. Halkyň ýönekey dille dälläni olar ütgösük gaty çuňluky filosofiýalar ulanýarlar. Ýöne olaň sözüniň gymmatyna söz ýok. Egerde şolaň goşgusynda düşünüp halk şolar çuňluky okap başlasa menden hökman el çekerler. Bular biziň bilýän zadymyzdan ýazyp berene kendi ýaýmaklar mümkin. Ýöne men iki tarapynam deň tutýan. Sada dil bilen hem ýazyp berýän, beýle çuňlaşdyrýanam. İkisini deň alyp iki tarapyny deň tutup barýan bilen onuň hakamyal sopollarym şu goşgyny okap düşünmeliler. Kerim, çeper edebiýatda atlanyrylýan, göwün diýilýän zat adamyň haýsy synasyka. Ýürek. Göwün islendik şu goşgy şygyrýatda ýa-da prozada, poeziyada tapawdy ýok. Ulansyny alyp göräý. Göwüni ýaraly, onuň ýüregi ýaraly. Göwüni galy, sen bir ýüreginde bir ünsü galypdyr. Soň deregine ýöne bir medeniýetleşdirilen, bir edebileşdirilen görnüşi de göwünni bir owadan söz da göwüni ýaraly ýöne şu göwün diýilen mowzu gozadyk şu taýda şu bir zady diýikçe göwün ýarasy bir bitmeýän ýara da. Bunu sol edebiýatda aýdylýar. Meselem näme mysal getirsem bolar. Islendik bir tamyň diýeli bir ýere oýulsa, yumrulsa, sonra suwak gidýärler, üstüne suwak gidýärler. Göwün hem edilsen ýani bir ýaralanan soň üstüne näçe gowy söz bilen suwa ber. Sol suwalan ýeri 50 ýyldan soň aýryp göräý, şo oýuklygyna durandyr. O undulan ýaly bolup gezip berensiň, sol menden inna göwüni suw içenler diýip gezip berensiň bilen ýöne sol düwün galy. Yani so göwün şeýle bir ýürek da ol. Adamyň ýüregi. Ýöne mene hemme duýgularyň jemlenýär. Beýni demek diýip pikir edýärdim. Alimler şey diýip tasdiklaýany. Beýni beýni söýýär. Olar ýaldy ýa. Men ýöne ýürek owadan edebiýat adamlar üçin so öňküligine galsa gowlay. Şu soň pikire goşulyp bilemek da elbetde ol ilmi tarapdan alsaň ýürek akkumulýatoryň işini ýerine ýetirýär. Ýöne aýsy öňden gelýän zat galan gowy, ýa-da owadan ýüregiňi duýsa, ýüregiňi söýse, äder beýnim seni söýdir. Dälle. Aýdaly. Kerim. Aýdaly. Ene şu wagt saňa dron ýerinde goşgy ýazdyýseler, ýazyp bilersiňmi? Düzüp bilersiňmi? Şu soragy şeýle bir kän berýärler, ha. Mümkin näle? Oturşma barsaňam, toýa barsaňam, dron ýerinde düzüýsem diýse, ol goşgy bolanok. Ol bir ýöne samrama bolýar. Bir näme diýsek bolar. Improvizasiýa bilen ýazylsa gowy däl. Söz goşgyň hemme düzgünlerini, goşgy düzgünlerini hiç kim gönümel berzaý edip bilen oksonny. Gön alyp gidýär. Men dron ýerimde düzýän diýäsin. O diýip bolar meselem. Merdan yüzünde perden, maşinda yok kardan, adyan bir yurdu yardan. Pikirimden bir dengi kutarp bolýar adamynda. Meselem, on ýany diýjek bolsaň diýik ki oturýarmely başga da näme? Meselem, toy kesbi, bir düşdük seni bir ýerde goý kesbi. Şunu ýani dowam etsana başda bu zatlar. Diýip bolýar belen ýani ol goşgy däl. Ýa goşgy bolan. Bizim awamyzda meselem her köçede 2-3 tane var da son ýany diýip berýärler. Ene men öz daima settar daim diýip. Bütün o köçänkilere atlaryna düzüp çykaýar. Giden bir maşgala diýär meselem. Ediz diýär ýagmyr çemen son ýany atly bir maşgala var da näme diýem bolýar. Ediz diýär ata watan öwel çemen ýagmyr çapan näme bolýar. Son ýany olar gönümel düzüp gidip bilýär. Ýöne ol goşgy düzülüş o ýerde boğun, kaf, rif, giden zatlar var. Ýöne şoňa düşünmän goşgy ýazýarlar töweleme şu zamanda. Goşgyda öz düzgünü var, öz tertibi var. Şoň üçin oturan ýerinde goşgy düz diýseler, edil şoňa goşgy diýýän bolsalar, o aňyrsyna daňaçel sanap bolýar. Raperlaň raýaýdy şäherler. Rap näme? Rapem türkmende öňem bar, ol sana başda. Meselem diýip gidip bolýar, ýöne men etmeýän. Olaýam gaçakdan çykma bolýar da, şoň üçin onu etmedin o. Sana
Alham günnüz gelýärmi ya akşam gelýärmi? On belli bir wagt ýa. Haçan ýatsan gowy özüňe? Özüme gize hemme yatyryp bir Hemmeni ýatyryp Türkmenistanyň halk artisti Täç Mehmet Weliýew gepleşiginde gatnaşanlar şolýar-da. Alham gelenne hemme kapylary ýapyp, aýnan ýapyp, ýoş soluň maňa alham geldi o zatlar ýokmy? Ya edil onyan bir çynlyky çemeleşilen ok bolýan. Ýani şu ýatan wagtyň. Ýani bir alham da içinde ýaşaýan bir başga bir adam diýene Allah. So gelen wagt sen daşyň bilen emýişiň ýok. Meselem toýa baranda da alhamyň zowçda toý bilen işiň ýok. Bir içinde ýaşaýan ikinji adam. Men özüm aslında bir degişken bir gülüşmäni halaýan olanlar. Ýani şu alham gelen wagty ikinji görnüş bolýanlar. Şeýdi watyr. Ana hani öňkülüň ýokla diýerler. Öňkülüň sen özüň däl o wagt. Sen ýazmak, çyzmak bir zat döretmek pikir. Sen ol geldi de ol gelen wagty ne uku var, ne bir hezledip oturmak var. Sen ýam ikinji görnüşiň. Sen kerim däl ýam, sen alham oýtalaryň bolýar şu wagt adyňa. Soň üçin şu alhamyň belli bir wagty ýok. Kerim, sen hakda şeyler gep gurrunlar var. Kerim goşgulary, taýyn goşgulary, öň tanalmaýan bir ýerlerde ýazylyp goýulan goşgulary öz adyna alyp Kerim Hally ýazdy diýip çykarýar diýerler. Şeýlemişmişler var. Endi pikirilip görýän bolyn 24 ýaşyň içindäki şahyr şeýle goşgulary ýazyp bilermi? Şunyan gepler var halkyň arasyna ýaýrak gitdi da, dogry. Ýani çyndanam hakyky şu sırama açman, näçe gepleşikde sırama açman gezdim. Şu gepleşikde var ha. Dogrymy aýdaýyn. Çyndanam soğuşgular men özüm ýazamak. Ýanky diýişim ýaly içimde ikinji adam alham ýaşaýan. Alham ýazdy. Ola zahmet çekip ýazýar menem adawraýyn alyp ber. Şey diýämedem, näme jogap bereýin bolar. Men başga hiç gelip inandyryp bilemem. Şulan gaşynda oturubam, şey diýen adamlar var, öňünde oturubam goşy ýazyp gördüm. Ýani asyl bulan neti saňa inanmak däl. Saňa inanjak bolýan adamlar şu gorkmak gerek geldi, şu mysmyslar dorada ýok şolaglan ýazýar diýip depäm desip durarlar ama ol hemme zat görýär. Belki Allah Taala hemme zat görýär, bilýär. Ol beýle zady 7 ýyl boldy da aýna şu goşgy diýilen zady ýazýanyma 7 ýyl boldy. Sol hakykatdan hem şeýle zat bolsa onu gizläp saklap bolan. Sebäbi şeýle bir öz adamlar durmuşyny aýdyp berýärler. Ol hakynda ýazýan. O şul adam meselem durmuşyny aýdyp berse, menem o hakda goşgy ýazsam, şu hakynda öň başga bir şahyr ýazan näler ho başga näle inandyrjak men düşünemem. Ahir çeşme tapylar diýen bir ýerden alýan bolsa. Umma şol zatlar ýaman boş görüň. Ananaýyn, şeýle bir boş görüň. Men islendik görnüşde suud etmäge taýyn. Hakykatdan mende bir zat bardygyny, gaty bir şahyrçylyk bolmasa da, iň bolmasa ýazmak ukuyumyň bardygyny şolara suud edip biljek. Galan zat bilmedim. Bir gün bir imada ýazýar. Sen men ýok, salam palam ýok. Sponsoryň kim aýdy menem? Ilhamaga diýän. Kim aýol nerel ýa? Özüme göremek diýän. Goýberýän nygmatlaryny alyp halka paýlaýan zat diýän. Ha, şeýledirem öýtdim diýem bolýa. O zamanda soňa arkaňda bir durmasa ösüp bolan o diýem bolýa. Sonda da düşünmendir da. Sonda da düşünmen da anam. Soňa zatlarym bolýa arasynda. Onu näme Kerim mundan meýlägem Alhamaga saňa sponsor edip durdun. So Alhamaga bilen meni tanyş etdini. Aýal hemme kim bilen tanyş beremek. Gadym döwürde Enwer diýip bir şahyr ýaşapdyr. Onuň şol şahyryň döwründe hat sowat pesräk bolanlygy sebäpli adamlar goşgulary dillen dile geçirip ýat tutupdyrlar. Onuň şahyrlar tanalmak üçin häzirki ýaly internet ýok, media ýok. Halk köpçüliginiň üýşýän ýerlerine baryp goşgularyny okapdyrlar. Şeýdibem halk şahyrlar tanapdyr. Bir unnýa Enweri şahyryň özü bazarda aýlanyp börkä bir gidin halk köpçüligi
üýşüp dur diýe ortada da bir şahyr goşgy koýa diýdi. Ay ünseriýa bolyn Enweriň öz goşgysy ýa-da. Beh, men goşgym ýaňdan ýaraw diýip baryp dinleýä halk köpçüligiň arasyna goşulýady. Goşgy torýa bolyn ýanky uka oturanyň ýanyna golaýlaşýa-da barýa. Ýanky goşgy kimiň goşgysy ýa? Enweriň diýe. A sen Enweriň özüň tanaýanmy diýe. Eýwe, Enwer men näde diýe. Şonda Enwer hayran galýa diýe. Men ýa şahyryň diýe goşgysynyň ogurlanýanyny görüpdim diýe. Ýöne şahyryň öz bilen ogurlanýanyny birinji gezek gördüm diýe. Indi aýdaly Kerim, şol ýagdaý sen ne bolan bolsa, näderdiň? Indi döwür ötdi-de bir ýazyjylyk hukuklary bar, şahyrçylyk hukuklary bar. Özüň gorap bilen. Haçan da öz ýazan zatlaryny kitap çykarsaň, resmileşdirsen. Indi men üçin elbet tarapy bar. Men hiç ýyl goralmadyk da. Men bar gorasylap okyjylap. Solar arkamalaýmasa, aýyndadyr imoda zatda başga sahypalar, internet sahypalarynda goşgym alyp aşagyny öz zatlaryny ýazyp berler, paýlaşýarlar. Hiç ýyl garşylygyň ýok solar. Diňe okyjylar ogurady. Kerim bu senki dälmi bular beýde aýtdyr diýip bara şeydaýarlar, ýöne hiç adam edebiljekkä şu wagt. Ýöne şeýle bir alada edýärler şu wagt. Sag boldylar. Kerim kitap çykar, gora şu zatlaryny özüňkidigini subut et, boldy kitap çykarsaň senki bolýar diýärler bilen indi üstünde işleýär nesip bolsa kitap çykarmakçy. Okyjylarymyza şu iň bir meşhur goşgymyň adyny goýup Ejen aglar diýip kitap çykarjak bolýar nesip bolsa şu internet sahypalary üçin galy berdi näme? Şöyle el kitaplaryny çykarjak bolýar, şöyle neşriýat gullugy tarapyndan şowly bolsun. Kömek berdiler nesip bolsa. Häzir esas kömege okyjylarymdan sag bolsunlar. Şöhrat parazlygy sen garaýşyň näli? Şöhrat parazlyk islendik sunuw diýişgärinde bolýar. Islendik sunuw menne ýok diýerlerinde de hökman bolýar. Şöhrat parazlygy ýok adam halkyň öňüne çykyp gürlemeýär, halkyň öňünde çykşam etmeýär. Şöhrat parazlygy ýok adam öz işleri bilen gümra. Şöýany şöhrat parazlygy hemmede bolýar, ýöne şonu dogry ulanyp başlanýar. Şöhrat parazlygy dogry ulanan adamyň gelejegi bar, üstünlügi hem şoň bilen. Şöhrat parazlygy ören aşa ulanmak bolly ol sen eýam ýola çykdyň, ol sen ýoluňam kemeller, belli bir derejede menmellige soňunda ýol berseň, menden başga hiç kim ýok, ýa-da şöhrat parazlyga gyzyp hemme şöhrat parazlygy aşa içinde aşa adam hemme zada taýin bolýar. Şöhrat parazlygy ortaça adamlar diňe dogry ýol bilen sunuwatyň bir ýoluny geçýär diýsek ýalňyşmar. Ýöne şöhrat parazlyk hemmede bolýar. Täze içinde şöhrat parazlyk ýok adamda joşgynam bolmaýar. Sol joşurýan zat şöhrada bolan höwes, şan gazanmak, ilçinde awray gazanmak, şöhrat gazanmak da umumyň şöhrat parazlyk sözüniň manysy. Ýöne şonu aşyl bolsaň, şöhrada aşa gyzmak hemme zada taýin edýändir. Şu garşydaşyny meselem şöhrat parazlygy dogrulanýan adamlar şonu hakykatdan sunuwat bilen ýeňmek bilen pikir eder. Şöhrat parazlygy aşa adamlar şoňa hemme zada eder, galamyny döwdirer, şoň üstünden ýazar gerek bar, hemme zada eder şoň ýoluny gazar. Umumyň şöhrat parazlyk hemmede bolýar, ýöne şonu dogrulanmaly. Ene gepin gysgasy. Häzirki wagtda dostlugyň ognamagynyň sebäbi nämedi? Dostluk ognamagynyň sebäbi men pikirimçe behbitdi. Behbit gözläp dost bolýarlar. Kimdir biriniň egini belent bolsa, özünden başga ýene birini götürüp biljegine göwnýärse, şoň bilen dostluk boljaklar köpele. Men özüm meselem hakyky dost diýip men hiç kim watym dost bolan adamlar gatnaşanam dost, meselem gullukdaşlar. Men bir şey diýip eginimi galdyrdym, laýyn döwri Kerim Haly bolumdan, onuň gulluk etdim. Bolly 2 ýyl doly esker halif bolum da Kerim Haly dälim. Şu wagt egine berişen adamlar bilen şu adam gatnaşan. Ene şu gullukdaşlar men islendik bir dost diýip gelip arkam kaksa men hakyky dost diýip düşünýär. Şu wagt hiç kimdi sebäbi. Soň üçin behbit da esasy, behbit gözlep dost bolýar. Eýam şu dost bolmy ertesi gün şondan bir zada garaşa, tamakinçilik ol
kıyın gün ele vermek diyen zatlar, yani hep başka güllerim sen iyiliğine gelmedi, sana kömek etmeli diyen zat yok da, sen toyuna, yasına bir hakikattan sen kıyın ağır gününde sen bilen derdini denk çekişip, begenen gününde de sen bilen begenip bilen adam hakiki dostsa. Ol kıyın gününde onu taşlak kaçsak olsan, ol gerek gel dost olmak. Men pikirimçe dostluğun oğunamağın esas sebebi dostluk yok, o tayda dine bir aş dostu değiller, bekbi için vardan adamlar da. Şoň üçin gurulayan dostluklaryň binýady berkde. Binýady berkde. Bilegelli şu dost hakynda gurrun goladyk bilen dost hakynda bir başga gepleşiklerde aýtmadyk boşgalanma, sondan häzir aýdyp beraýyn. Toyuna dosty gelmedik oğlanın iç gepletmesi. Toyuna barmaýarlar da köp gatnaşmaýarlar. Sebebi begenen günde begenip bilen oklar, dostlaryny gynasakda. Meselem bär velayetden velayet ara geçmeli bolsa toydan toya şolar gatnaşan oklar, ýaltanýarlar. Ýaltalygyň aňyrsy näme? Soň bilen bähbitde dost bolanlar çyndanam şol hakykatdanam bir dostum diýip bir yanıp koyup gören adam olsa, daşary ýurda bolsa da giderdi toyuna. Endi dostuna toy gelmedik, oğlanın iç gepletmesi. Dostlam görülen oklu, göwnüm ederler. Adam tapmak kıyınla märekelerde. Häzir iň bezzady tansa çık diýer, mikrofonu alıp bäre gelerde. Arak şerap bilen başa gaýdyrlar. Toydan sol pay artık getdiýänler dostlar. Häzir keyplerini sağlaga däni şadýanjy bolup çykarlar dostlar. Ana dostum yetti, yürekdeş dostlar. Sahna gelsin diýip perman verdiler. Bärde gaty azly, aslynda köpdi. Nädip olar bugün gelmän bildiler. Görjekdim bu toyda çyn hyzmat etjek. Arslany, Ahmedi, Gurban, Tahiri. Bu arada bu dostlar kıyın gününe yetýär. Bugün bolsa menim toyum ahyrdy. Näçe goşgyň ýatdan bilýän Kerim? Bir goşgym ýatdan bilýän. Hemişe adamlar esas tanqidam sondan gelýär. Hakyky dostlarymla ýa tutmany öwrenäýdi ýa-da. Ýa tutmak men wezipem däl. Men wezipem ýazmak. Ýa-ki diýişim ýa näme? Ilham gelen wagty gize ýazýan, ýa-da ýerden turup özümem gen galýan sulatlara. Anana. Son ýazat ilham. Şahir goşgyny ýatdan bilmeli zat ýok. Düzgünem ýok. Onu hiç kim tanqid etme hakkım yok aslında. Bu ilham ilahi zatda. Ol gelýär, ýazýan. Yani erti turup hayran almadı goşgym halkada hödürlämek. Özüme hormat goýuşmaýaly halkada hormat goýýan. Aýdymdan ýaşamagyna esas roly söz oýnaýarmy ýa-da saz? Elbetde söz. Näme sebäp? Söz. Sebebi burada pikir etgörüm. Saz bilen biriniň ýüregini ýaralapdyr diýen adam hiç eşitdenäsin. Saz biriniň ýüregini ýaralapdyr diýip söz bilen adamyň ýüregini ýertibam bolýar gerek ýerinde. Şu ilkinji nowatda bir güýçli kompozitorlaryň birdi ýa-da söz hen ondan saz ýa-da. İlkinji nowatda sözü gowy bolan aýdym, haçan da aýdym umuman söze ýazylsa, şoň ömür uzak bolýar. Öňkü klassik aýdymlarymyzyň islendigini alyp göräýik. Magtumulyň sözüne düzülen. Ana şolar Magtumuly biriniň sazyny dinläp söz ýazmadyk da, Magtumulyň sözüne düzülen. Şo wagt şuňa şol ýaşaýarym. Şo wagt islendik. Hit bolu diýen aýdymyň alyp göräýik. Şula bet çykdy diýen aýdymyň alyp göräýik. 1 ýyldan artyk gaty gitse olam. 6 ay möhlet. 1 ýyldan artyk dinlenýän däldir. Sebebi adamyň näme can verilende de saz bilen berilipdir diýilýän aňyrdan rowaýat bar däm. Ondan so adam sazy alanýar, beýhuş edýär adam. Adam sazy alanýar welin ondan aýdym çykypdyr diýse soň sazy owadan welin bar, soň dinläp gezýärler welin irkä da adam. Ana 1 ýylda geçen soň sazydan oýanýar welin bu söz näme diýär oýar. Bolýar ol aýdym soň dinlenenok. Sözü gowy bolsa, şol ömürlük ýaşaýar. Söz ýaşadýar aýdymy. Birinji nowatda söz. Şoň üçin nara häzir aýdyma söz dizip berdiýärler welin. Ýüzünden geçilmeýän adamdan gat haýyş edýän bolmasa da ana plan goşgyma soňa saz ýazdyrsaňa şol aýdym boljak diýip şoň salygy berýän. Aslynda şahir
Oňnadygy şo aýdyma goşgy ýazyp başlaýar. Ol bolly şahyr däli şo Atamara Atabayev merhum pakene yatan ýaratdy bolsun şeýle bir gowy degişi aýdan sözi bar da. Gowy goşgy az ýazdylar, galanda saz ýazdylar diýip bolýar. Şeý diýişi ýaly, näme? Birinji nawatda söz mi kadiýar? Bu men pikirim. Başgaça da garap bilerler. Tanqidçiler öz aralaryna iki topora bölünýärler. Birinji sana ýagşylyk isleýän topor, ikinji sana yamanlyk isleýän topor. Bulara haterler diýerler. Indi şulara sen garaýşyň näýeli? Şeýle tanqidçiler bar da, olar tanqidçida olar hakykatdan hem seni büdüretmek, seni bir gowy bir näme işinden elin diýerler, soňa diýerme, işi eller sowatmak. Olar kommentariýa ýazýarlar, özüni görkezek bolup. Özüni görkezek bolup, aýtan eýle beýle diýerler. Ana olar hiç asla tanqidçi diýip kabul etmediler. Olar sen düşmanlaryň. Hakyky tanqidçiler sen gerek bolsa belgiňi tapar, nomerini tapar, özüňi tapar bilen gelip özüň aýdar. Sebäp bolsa gowluk isleýär. Kerimjan şu goşgyň şu ýerinde şeýle bar. Şeýle şu ýeriniň ýalňyş diýip aýdýar. Dogry dämi? Olar sen kommentariýaňa, sen tesbiriňe ýazyp ösmekçi bolýarlar, seni basmakçy bolýarlar. İki niýet bar şolarda. Özüni görkezek we sula Mergen Ana Muhammedow tanqid edip otyr, şunda bir zat bardyr diýip adamlar şoňa goşulmalylar. Şeýle adam bar, köpürtmeli. Jose Mourinho diýilen adam wa trener da, näme Inter'in tälimçisi bir gowaýdan sözi bar da. Mourinho'ny gowy edip bir tanqidlaýar. Şuňa press konferensiýede ay bu boş adam, şeýle taktika ýok munda hiç ýeli oýun düzüp bilen okdy. Endi Mourinho'dan sorýar sen oňa hiç ýeli jogap berjekam, o sen tanqid edip otyrat. Ýa diýersin ýa, ol bir pes klubyň gyda, pes komandaň näme tälimçisi Mourinho'da näme o döwür Inter'in gyda, olan bal oýnayan kim näme. Şonu ýa diýär, ol men tanqidler versin, onun özesi gelýär diýär. Beýik adamlar tanqidler özesi gelýär diýär. Şeý diýişýärli. Son ýetli adamlar. Ondan ýene bir döwran diýip gowy dellekçi bar, soň bir hemişe baranda aýdýan bir hekaýaty bar da. Bir surat çekipdir diýär. Munyň näildigini barlamak üçin diýär, ortaga çykaryp, koçaň ortasyna çykaryp goýupdyr ölen diýär. Her kim bir zat geçýär, her kim bir zatny atdak geçýär diýär. Ay munyň bolmadyr, ay munyň bolmady, plan ýerinde kemçiligi bar, atdyp şeýle geçýär diýär. Bulam ertesi gün ýanyna galam etip goýar, şu kemçiliklerini düzediň diýip diýär. Galam ýekede ellenmendir diýär. Ana son ýany adamlar şu. Aslında bar, köpsem totugy olaň, toty. Meselem düýün bir video goýdum welin. 15.000 adam şonu görýänçe hiç kim tanqid ýok. Kerim taş tutdur beter kim laýyk goýup gatwy söz ýok. 15.000 adamdan soň bir diýipdir Kerim sen goşgulan gowy ýöne sesin erbet diýip ýazypdyr da. Indi 15.000dan galan 2020.000 ýetýänçe galan Kerim sen sesin gowy ýöne okoýsun gowy däl. Kim orsa Kerim twaý näme gowy Golas şeýdip X goýuplar. Galan totugyş bir zat diýse boldy, şoňmuşun he olum bir zat galmalylar bilýärmi? Son ýany köpsi. Soňam şeýle bir erwet satlar ýazýarlar. Sen men ýok, çykyp seni isleýişe kemsidi bilýärler. Şolaň onuň gyzyklanyp girip görýän da, öz sahypasyna gönmeli girip görýän welin. Oň ne ady bar, ne suraty bar. Hiç zat ýok. Ol sen ýigrenýämiş, boldy soň ýigrenýän üçin sen ýazmalylar. Beýledäki 30.000 adam hiç. Dün 30.000 patris bolup, olam sana hormat hiç zat şol erwet görýän üçin sen ýazmalylar. Sonda hiç zat ne surat bar. Aslında da şolaň aňarsan boşluk, şol adam gözle tapsaň boşlukdyr şoň. Ýeri boş, jemgyýetdäki orny boş şol adam. Olam bir wagt sen ýaly ösmege arzu edenler, sen ýaly ýyle çykmagy arzu edenler, bolanok iň bolmady böwetdir bolaýyn diýen adamlar şolar. Indi Kerim, şu aýdala gelýän halipalar, artistler, aktyorlar, mumman sunugy diýişgärleri hökman suratda bir aýdalynyň adatyna görä durmuşynda bolup geçen bir gyzykly wakany atlap berýär. İlişimiz bilen şonu paýlaşýar.
Indi sen hem durmuşyňda bir ýatdan çykmaýan gyzykly pursatlaryň bardyr. Eger mümkin bolsa iýleşemi bilen paýlaşsaň. Şu gyzykly pursat diýse esas gullukda görmýärdi, ýani şeýle bir gyzykly geçdi 2 ýylyň bar. Onuň ýani biri meselem sen tawşyrykda naryatda duran bolsaň, içeride de nowatçyň atýar, onuň hasabat berip durmaly. Esker Halif birinji howly ýa men gözükçilik edýän ýerim asuda, Esker Halif asuda zat. Onuň indi gize onu soň hiç kim ýok, diňe olati, sen otyrsың da garap dursun da soň esleýiň çögürler da. O jaňa däwlen Esker Halif diňläp galy diýen bolýanda. Ýa-da jaňa Esker Halif diňläp galy zat diýýärler. Onuň müdürlükden barlyk etdi. Çapa. Bolam giyipdir. Hani sen daşardaky duran naryatlaryň barlar diýip bir-birden daşdaky naryatlara jaň etmese, olam maňa düşüpdir. Jaňa da Esker Halif diňläp galy diýip bolýar. Olam näme diýýär? Esker Halif diňläp galy düşünmedimi diýip bolýar. Bar onu goýberdir. Barşyn ýanymy sen harby düzgünü bozdun ele-bele. Häzir ýeriňe gidýäň diýdi. Indi olaram sunuwadyň içinde gezip gelen adamlar da. Häzir ýeriňe gidýäň, barasaňam diýä, şu ýene de ýygyň düz soğuşgyň diýä, ýene 2 setr goşsuňa diýä. Maňa jaňa diýä bolmasa da ertik jezaň çekmeli, burada etmez jezat. Ýerime barýansam, ana jaňa diýä barasaň. Esker Halif diňläp galy. Diýsem mä diýdim bilen aslında beýle däli diýýär. Kerim, iň gowurýan şahyryň kim? Kerim Gurbanepes. Iň gowurýan şahyryň. Solar Merdinazar Hudaýnazar hemen. Solar halkyň diline, sada dille goşy ýatypdyrlar. Kerim Gurbanepesiň da ýürek paýamasyny sodawur, paýama diýilýär zadyna 40 kupletden, 40 bentden ýatdan bildirler. Arkaýyn aýdyp halk içinde şu goşgy bilen bätleşdireler, arkaýyn adamlar Kerim Gurbanepesiň uly gowrumly goşgylaryny ýatyp we sada dil, halkyň dili, halk islendik şahyr bilen deňeşdirip görä, halkdan sorak görä Kerim Gurbanepes diýer. Iň güýçli şahyr kim diýsen Kerim Gurbanepes diýer. Şahyrlardan sorasaň başgasy jogap bolmagy mümkin. Gurbanazar Aziz diýerler. O Gurbanazar Aziz oňa düşünmek üçin köp okumaly adamlar, köp bilimli bolmaly. Sebäbi iň bir şygyryaty, iň bir täze çylşyrymly stilleri getiren adamlar. Gurbanazar goşgularynyň aşagyna başga maniýaty diýen zady başga podtekst başgalar gidip otyr. Aýdaly. Gelecekde öňünde 3 sady goýup şolary saýla diýseler. Ne meselem Aýdaly uly şan, baýlyk, jan saglyk. Şolary goýsalar öňünde Kerim şolardan birini saýla diýseler. Aýdym saýla. Sogabym belki adamlara meni hat başgasy göz bilen seretdirmem mümkin, başgasy ýöne anyk bezek sogabym baýlygy saýlar. Saltyrak baýamagy diýen sebäbi oňa ardynda uly sebäp ýatyrdy. Men üçin jan saglygyny beren adamlar bardy. Enem atam, garrynam, şolar. Derman bilen günni ötýärler. Arada ezem erwet yaramady beren ara, sonra saglygymy berjek gerek bolsa hemmeler etsek ýöne şolar bir aýagy üstünde kabir gowdurmuşda ýaşadyp bilsem, ene men sonuçlaýan diňe. Ýöne men baýlyk üçin hemmelerden geçse bolganlar, men 3 sady hiç sanam satmarym. Watan, namys, ar, dosya, şolary men baýlyk üçin hiç satmarym. Mertebe birinji orunda. Men özüm mertebesiz bolup halka wagt nasihat goşýarma hakkym ýok aslında. Ene şeýle. Esasy atamy maňa berelerini gaýtaryp bermek. Ene esasy maksat şol. Olar suwat olan buýsanjykan, men saglygym üçin, men bir zat döredýändigim üçin, halkyň öňüne çykyp arkaýyn gepläp bilýändigim üçin, şunu mertebeli ağırlyk bolan ýetişdirdik diýip olar begenýändir. Ýöne men özüm bilen kanagatlanamok. Solar gowdurmuşda ýaşamaly, olar diňe maňa buýsanyp dälän, hasam bir özleri hezlet aýagy üstünde kada. Edip bol. Olam bolar. Olam bolar. Golaýlaşan duýýan. Bir ýene goşgym bar. Irak ýatypdym muny.
Şu atanın oğluna yalvarıp aydan goşqysa da şu käwa su goşqy bilen özüme sonra berip görýände. Menne şu ýagdaý bolan bolsa men nä derdim diýände. Häzir goşgyny okusam belki düşünersiňiz. Goşgynyň ady pul ber oglum. Atanyň ogluna yalvaryp aydan monology. Käbän getir keselhanada dertli. Ýygýan döwri geçdi bugdaý hoşasyn. Lukman ömrüni saklap biläjek şertli pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. Bir ýyl ýaşatmaga umyt bar ýaly. Operasiýa talap edip dur jany, gerek bolsa satyp bar dünýe maly pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. $50.000 bes 2 ýyl ömrü. Puluny ejeňden sen ediz görme. Ýaýdanma perdenni boynuny burma. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. Ulolupdy seni ysy mähirläp, beýgelliň han bollaň şäherde ýerläp. Raga uçrap käbän hol ýatyr derläp. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. 10 ýyl ýygnasam pensiýam ýetmez. Qarz alsam üzmäge ömrüm ýetmez. Bir ýyl başyň sypar, hiç ziýan etmez. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. Anha 30 ýyldyr öýden gaýdynyň. Bizi ýeke goýdyň etmän aýdanyň. Wagt der tapaýdy da ýaşar öýledim. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. 30 ýylda soramadyk bir şaýlyk. Pensiýamyza iýdik ýyrtyjak geyinip. Ummasyz pul tapman öňünde egilip. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. Diýdi ogul. Mende pul barmy näme? Münýän Mercedes'in 60.000 däne, maşina dözenin dözmedi jany. Ýöne bir janym däl, eje ol, käbe, gynanýan pul söýmek öwürlär däwe. Ataň bu haýyşdy, ustu asmany. Pul ber oglum ejem. Bir ýyl ýaşasyn. Dörözülüňde mundan meýläňizsin bar diýen Kerim. Şu goşgulaňy döretmeňe näme sebäp bolýar? Şuň temalaryny halkdan alýanmy ýa haýyş edýärlermi şeýle goşgular ýazdyp? Şeýle gurrunlar aýdylýar, köpçülikde oturýan. Aslynda goşgu diýen zat ýekece sözdenem döräbilýär. Ol näme diýär? Çigit ýazak göwnüm bar diýen bir goşgym bar da. Kadir Atabaýew maqady. Şu goşgy adamda çigit ýalyp göwn bar. Ene şu bir gazet okan sözünden gelip çykan ullu hamur goşgy. Bir sözdenem jogşy bilýär. Adam soň üçin kitap okamaly ýalar. Kitaby sen kimdir benim goşgyny göçürmek üçin ýa kimdir benim eserini göçürmek üçin okalanok. Kitap soň ýany bir ilham bazaňy diýilýär da. Şonu doldurmak üçin. Şonu doldurmak üçin okalýar. Onuň ýazyp otyrkan şu wakalar gözüňde kämilleşip gelip dur. Kimdir biri meselem traktor sürüp barýar diýip kitapda okasaň sen sana kazym sürüp barýar diýip gelýär. Şu ilham has beýgelip çiýişip sana gelýär da. Umman şonu ýany halkdan eşitýän ýa-da bir ýerde okansyň öň şonu ilham diýilýär, şeýdik gelýär. Hokman ol öz durmuşyňda bolmasa ýazmaly ýan zat ýok. Ýöne şonu ýany duýmagy başarmaly. Kimdir daýhan hakynda ýazdyňmy, şoň hemme meseleleri sen bilmeli. Şoň ekişde gazanýan kynçylygy ýa-da traktor sürende gazanýan kynçylygy ýa-da soň hasyl ýygmakda soň hemme meselesinde ýa ejesini ýitiren adamyň ömründen goşgy ýazjak bolsaň, soň dünýäsinde özüňi duýup görmeli. Ejesini ýitiren adamlar bilen söhbetdeş bolmaly. Men şu ananaň her bir adam bilen söhbetdeş bolýan hokman soň içki duýgusyny sorajak bolup şonu gepledýän ýanynda oturup. Ejeň aýrylanda näle boldy? Ya çağaň aýrylanda näle boldy? Ya aýalyň gidende näle yaraşmak isleýänmi? Şeýle hemmeler soraýan. Ýöne ýerlikli ýerinde şoň ýany. Kerim okujulygyňa arzuwlaň bardyr. Meni söýýän, söýmeýän ähli adamlara halkymyza minnetdarlygym bildiresim gelýär. Söýmeýänlerden men närazy däl, her kimiň öz pikiri bar. İslendik adamda şeýle pikir bar. Ýöne söýýänlere özümiň minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Nesip bolsa siz üçin ýazarnam, siz üçin döredernam. Esasy Allah'dan ilham egitmese siziň hyzmat iň soňky siýan iň soňky damjasyna çelli siziň ruhy dünýäňizi baýlaşdyrmagy. Men sizi ganyryp bilen bolsam öz şygyryatim bilen men şonu dowam ederim. Siz üçin hemme zat ederim. Eger men sizi kanagatlandyrýan bolsam.
minnetdarlygym bildirýän. Şu ýagşy ýaman günlerde meni gollap, kuwatlap duran adamlara. Sağ ol Kerim, sana da dörüjülük eleminde munun meýlägim üstünlikleri arzu edýäs. Janyň sag bolsun, işiň rowat bolsun. Çaltyragam baýa. Sağ ol. Ene mehriban illeşir Aydaly. Şunun bilen tamam boldy. Ýene-de görüşýänçäk hoş wagtyňyz.